Salam, hormatly vatandaşlar. Men şul gepleşigimi şul sözler bilen başlajak bolýan. İstendik döwletiň howpsuzlyk gullugynyň güýji bir neçe faktorlar bilen kesgitlenilýär. Maddi we tehnika üçünçiligi, işgärleriň ygtybarlygy we olaň hüner derejesiniň ýokary boldygy, agentturanyň hili we iş mümkinçilikleri ve sosial gollugy. Ine şul ýanky faktorlar bilen milli howpsuzlyk gullugynyň güýji kesgitlenýär. Gelin şu zatlara tedik geçelim. Çünkü bizim temamız hormatly vatandaşlar, MHM agentler Türkmenistan halkyna garşy näme görüşýärini bilen oklar. Gelin biz şunu görüşelim. Men efir başlamakam sizi bizim efire gatnaşýan vatandaşlarymyz bilen tanıştyrjak bolýan. Timur ve Petruha, siz salamlaşyp bilersiňiz bizim vatandaşlarymyz bilen. Salam hormatly vatandaşlar. Salam hormatly vatandaşlar. Hoş gördük. Salam, yeni bir gedek. Hormatly vatandaşlar, biz öz efirimizi dowam edelim. Dedim, şundan bir gün näçe ozal Türkmenistanyň bizim bir vatandaşymız we Türkmenistanyň daşyndan men bir näçe ýanky onlar çoğuly ýanky habarlar aldym. Bir topar Türkmenistanyň vatandaşlarymyzdan içinden we daşyndan ine MHM gulluklaryň agentleri, ýanky MHM işgärleri şolar jaň edýär. Türkiýede, Russiýada, Türkmenistanyň içinde ine biz häzir halky dolandyryp bilemzok, biz halky kontrol edilemzok, bizim halk bilen işläp bilemzok, halk bizi diňlänok, halk erlen çykdy, biz kontrol edilemzok, bize sizden kömek gerek, bize sizin kömegiňiz gerek. Kyn görmän aktivistler ya prezidenta ya Türkmen ýanky şul hökümete bir zat diýen bolsa bize habar ýetirip durun. Bizim size zadanýalymyz boljak, bize kömekler gerek. Sebäbi halkyň ýanky adamlary möçberi köp uly, biz bolsa bir kiçijik bir zat, bize sizin kömegiňiz gerek diýip haýyş edildi. Şol adamlaryň bardy bir adam ýaly bu jogap berdiler. Türkdäkiler, Russiýadakylar gün jogap berdiler. Biz bäri keypine gelemzok Daşöwrde. Daşöwrde eşek ýaly işler Türkmenistanyň hökümeti öz borçlaryny ýetirmän soň, Türkmenistanyň prezidenti öz borçlaryny ýetirmän soň, Türkmenistan bankrot bolan soň biz daşyna gelip eşek ýaly işläp, gul ýaly bolup Türkmenistan ýykylmasyn, Türkmenistan bitewligi ýanky gitmesin. Şonuň üçin biz dogan arnaşymada pul töläp Türkmenistanyň içinde haos bolmasyn diýip işläp ýör. Mundan beter bize ýanky gidip aktivistleriň ýaşaýan ýerini bilip size maglumatlar berdiýseňiz bizim wagtymyzda ýok zatlar diýip düşündiripdirler. Onu ýanky MHM işgärleri bular david et başlaýar. Ay biz sizi beýders, biz sizi tanýas, Türkmenistanyň garnaşygyňyzy eders, ýanky jenaýda çekers, biz bilýäňizde podstaw etdiler, biz köp zatlar edýäs diýip ýanky basyş edipdirler. Onu olar günü hemme saýdypdyr. Barın näme etseň şonu edin. Biz kanun bozamzok. Siz ýalap talamanlar hökümeti talap, Türkmenistanyň halkyny talap, paraxorluk edin soňuz ine şu günlere biz geldik diýip, ýene siz paraxorlugyňyzy etjek bolup, siz halk düşman diýip gün aýdypdyrlar. MHM'şin trubkany goýup gaç gidipdir. Ine şu ýaly adamlar maňa jaňa diýip aýdýan burada şular Çin'den geçdiler MHM'şler. Şu boýunça bir ýanky gepleşip geçiriň diýip. Ine şu misaly biz seridik geçelim. Şu ýaly wakalar köp. Diňe Türkmenistanyň daşyna da içinde de. MHM'şlikler halky edip halkyň iň düşmany bolurlar. Olar halky edýän terroristler bolurlar. Şoň üçin biz hemme mesajymyzda aýdýar, MHM agentleri terroristler bular 30 ýyldan bäri bizim gahrmanlarymyzy, bizim iň arasy adamlarymyzy ýygnap, türmäge saldyryp, podstaw edip, narkotik atyp şury helak etdiler. Şular bizim aramızda gelip ýörler, bizim dogan arnaşymyz, bizim dostlarymyz, bize ýanky köçelerimizde ýaşaýar, bizim goňşularymyz şulary şol halkyň içinde owalarda egerde bir adam şol owaga garşy hereket etse ýa halka garşy hereket etse, düşmançylyk etse näme diýerler? Owadan owa sığdyrmaýarlar. Toýda çağıran oklar.
hormadym oýanoklar, sanama berenoklar. Indi şu ýaly edin diýip haýyş etdik. Indi şu zatlar bolup başlady. Emhemeşlikler halkdan daşlaşdylar. Öňüm daşdy. Ýöne halky ukladyp allak gelýärdiler, basyş edip, gorkudyp. Indi halk düşdi. Indi bulan etjek zat ýok, bular indi görüşü bilen ok. Hemmeler galýar. Hemmeler göl ýüzüne galýar. Hökümet parahor, biz kyn ýagdaýda bize kömek edin. Edibilen ýokmy? Olar gaýtyp basyş edýär şo diýen adamlara basyş edip, şuradan pul alýar. Ine şu real ýagdaýda özüni ýanky demoralizowat eden guruma, terrorist bolup kalan guruma, prezident diktatorlaryň iň sagely bolan, terrorist eli bolan, şoň üstü bilen hemme gara işleri edýän guruma dön. Gelin men şu banditlaryň edýän işlerini aýdyp geçen gysgaça. Şu bizim pulumuzu, şular bizim pulumuza aýlyk alýar. Ya biz salgyklar töleýär, ya da TV baýlyklardan alýan pullardan şolar aýlyk berýär. Onanyň Berdimuhammedow öz ömrüne pul gazanyp gören adam däl. Hemme alýan, hemme sowýan, hemme gurýan zatlary bizim pullarymyz. Biz onu has tykşytrak edip, köp zatlar gurup bilýärdik, tykşytrak edip, baý bolup bilýärdik, tykşytrak edip, Türkmenistany östürip bilýärdik. Bu ukypsyz. Bizim pullarymyzy ogurlap, hökümetiň puluny, hemmetini organ gulluklara berip, adamlaryň haklaryny bozup, olary sosial kömegini etmän, gaýtyp bu terroristlere pul berip, hamala öz jüwsüne berýärmiş edip, bulary ýanky dine özüne işletdi. Şurada bellek geçmeli. Türkmenistanyň hemme sowulýan pullary bizim tewi gaýryklaryň pullary, hökümete gelýän salgyklar, o bizim salgyklar. Berdimuhammedow muňa ýa onuň ýegenleriniň dahyly ýok, olar ogry. Şu gelýän pullary ogurlap ýatan ogurlar, banditler. Bunu şu biznesy bilen, ýol biznesy bilen, ýa ýene ýanky kommersiýa operasiýalaryň üstünden ogurlap gelýän adamlar, ogurlar. Hem aýlanýan pullar tewi gaýlyklaryň pullu. O bizim dahylymyz bar. O bizim ata-babalarymyz goýup giden tewi gaýlyklaryň pullary. Şoň üçin emhemeşlikler bizim pulumyza ýaşaýarlar, bizim aýlyklarymyzy alýarlar. Mundan meter bular bize hyzmat etmeli adamlar bizim pulumuza, bize hyzmat etmeli adamlar bize uguroza edip bizi ýankytalýarlar. İkinci, konstitusiýany bozýarlar. Bular öz konstitusiýal haklaryny we bizim haklarymyzy unutup, gönden-göne gelip ugroza edip, şantaj edip, ýa-da basyşlar edip, patsawalar edip bizi gynap gelýärler. O köçedäki banditlaryň edýän işlerini şu ofitsialna emheme işler bolup edýärler. Üçüncü, öz wezipesini dine öz behwidini ulanýarlar. Jaýlaryny urýarlar, öýra bir edara bar, udusturýarymyz görkezip, şol behwidini çözjek bolup, wezipesiniň ýa-ni statusyny görkezip, öz meselelerini çözýärler. Ve şunu mendeş zatlar köp aýsan aýdyp oturmaly. Şoň üçin biz olara terroristler diýär. Türkmenistany gраждан aktivistler ýa-ni öz gраждан pozisiýasy, öz watançylyk pozisiýasy bolup geçen zatlara näde bolup şol adalatlyk ýokdugyny görkezýän adamlara bular gaýtyp tutup türmäge salyp döwletiň ösüş ýoluny, döwletiň bitewligini döwýärler. Bular näme diýär? Türkmenistanyň prezidenti bandit, şoň sagely bolup, şoň instrumenti bolup, şoň terrorist hökümetiň terrorist gullugy bolup, Berdimuhammedow Türkmenistany ogurlap parçalar geçiripdi. Bular bolsa bitewligi oraya zat dip allap, bitewligi bozup Türkmenistany ýurdu ogurlatmana Berdimuhammedow kömek edýär. Ananyň şu zatlary men şunu düşündürmesem menden gowy düşündirýärler. Eger men aýdýanlarym näde doğru bolsa, näçip generalny konsul ana Stambulda otyr. İkram fabrikasy bar. Para barny alyp ýatyr halkdan. Näçip tutanoklar? Tutmalylar. Çerjewde KNB bilen, ýa-ni Milli Howpsuzlyk Komiteti we Aşgabatdaky adam bular saklatdy. Bu bir schema. Bular parahor. Hem terroristçilik edýär, halk galaýmasyn, bilemesin, bizi basaýmasyn. Birden şu parahor prezident aýryp bizi de elde bererdik.
gorkup, yani halky ýaly hem şo ýerde parakorluk edip general konsulun üstünden, pasolstwanyň içindäki konsullugyň üstünden olaryň hemmesi hem hemeşik. Pasportlary, pul alýarlar, ýollary salmak üçin pul alýarlar da ýanky talap ýören halky. Ine bulyň işleri. Ünferin, men size başdaky Türkmenistanyň milli howpsuzlyk hakynda 2013-nji ýylyň 4-nji maýynda prezidentiň gol çeken Türkmenistanyň kanuny serdip geçelim. Şo ýerde bir näçe maddalary men size okaýyn. Ine şo ýerdäki maddalar kanunyň içinde bir kysany maddalar edil şol bolmaly zatlar görkezip şol terroristleriň hakyky diýen zatlary tapawuty şu kanunlaryny görkezen zatlary şu maddalar bize açyk aýdypdyr. Gelin şonu okap berin size. Ine ikinji maddada milli howpsuzlyk üpçün etmeň hukuk esaslary. Birinji, Türkmenistanyň milli howpsuzlygy üpçün etmek babatda kanunçylygy Türkmenistanyň konstitusiýasyna esaslanýar we şu kanundan hem de Türkmenistanyň beýleki kadrlaşdyrylan hukuk normalarından ibaretdir. Diýmek, bular konstitusiýaň üstünden, ýani konstitusiýaň esasyna hereket eder. Adam haklaryny, adamyň hukugyny bozman, şoň esasyna hereket edip, siziň ýanyňyza baranlar bir ýerde kanun bozaýsalar, olar jenaýat işe çekilmeli. Bular göne barıp konstitusiýany aýyryp diňe jenaýat iş bilen jenaýat ýolundan siziň bilen gürleşýär. Olar jenaýatçylar, şondan men olar terroristler diýen. Türkmenistanyň bütöwligi, ýurdumyzyň ýanky howpsuzlygy bu zatlar bular üçin hiç zat. Egerde şu zatlar bir zat bolan bolsa, onu Türkmenistanyň prezidentini eýem tutsak ederdiler. Men size häzir düşündiren nämçi. Gelin häzir ikinji madda terlerin. İkinji bölümüne, ikinji maddaň ikinji bölümüne egerde Türkmenistanyň halkara şertnamasyna şu kanunyna gözüňünde tutulanlardan başga kadrlar belirlenen bolsa, onu halkara şertnamasynyň kadrlary ulanylýar. Diýmek, halkara şertnamalar egerde şu kanunyň şu kanundaky zatlar halkara şertnamasyna aýdylan bolsa, onda şolar ulanylýar. Ol kanundan Türkmenistan kanununun halkara şertnamaları has ulu diýip hasaplanýar. Üçüncü madda serdeli milli howpsuzlyk üpçün etmeň ýöregleri, milli howpsuzlyk üpçün etmeň ýöregleri şol bolup durýar. Milli howpsuzlygy üpçün etmek boýunça işler amaly aşyrylanyna kanunlugyň berjay edilmegi. Diýmek, haçan da siziň ýanyňyza gelenine kanundan çykman sizden ýanky haýyş edip, egerde sanksiýasy bolmasa düýünden ýanyňyza gelmeliler. Bir size sorap ýdak gelýärmi? Ol diňe siziň građan aktivnostyňyza daýanyp soramaly. Siz jogap berebilirsiňiz. Ýok, men bilemok ýa bir jogap berebilmek diýip bilersiňiz. Kanun esasyna. Ol siziň ýa građan aktivnoňyz. Siz şoňa inanman, aýdyp bilersiň, aýtman bilersiňiz ýa-da şoňa göni men aýtjaka diýip bilersiňiz. Hakyňyz bar. Haçan ol sanksiýa alyp gelse, ýani karar alyp gelse, ine sizi biz soramaly, sizi ýani dopros etmeli diýse, onu ol başga gurun. Siz onu jogap bermeli. Ýöne şu zatlary etmeýän, prosedura hormat goýman, düýüne hiç zat bolmasa, ýani siziň üstüňize gelip naýez edip, ugroza edip, ýani allap, gorkuzup, size töhmetler atyp, ine şu zatlar edýär. Ine şoň üçin men şular terroristler diýen. Köçedäki banditler hem şulara göre namusly, wyjdanly. Bir gerek talada, ikinji gerek size açyk wagt berýär. Siz ýani çişin çaňyda, ýani pul gazanyň çaňyda. Bular bolsa bespredelşik. Şoň üçin şular terroristler, biz şularyň hemmetini seçme edip ýani jenaýata çağırmaly. Bir-birden. Indi üçüncü maddaň ikinji bölümine seyredelim. Adamyň we raýatyň hukuklarynyň we azatlyklarynyň ileri tutulmagy. Diýmek, şu adamyň azatlyk we hukuklaryny berjay etlen adamlar. Ine şoň üçin bular hukuk gorayan gurmalar diýilýär. Adamyň we üçüncü, ýani 7-nji bölümi adamyň we raýatyň, jemgyýetiň we döwletiň bähwitlerini diň aramlykda saklamak, olaryň özara jogapkärçiligini
tutmak. Sezin. Haçanda yanına gelenler bular iki söz bolanya. Türkmenistan'ın prezidenti ya şunun görkezmesi var. Ya da ine Türkmenistan'ın behwidi, Türkmenistan'ın hukukçuluğu. Şurada gowy ýazylan adamın ve raýatyň, jemgyýetiň ve döwletiň behwitlerini din aralykda saklamaly. Diýmek, Türkmenistan'ın behwidi ya Türkmenistan'ın yani prezidenti sizin behwidinizden ulu bolmaz ve sizin haklarınızdan ulu bolmaz. On yani Türkmenistan'ın prezidenti bir zat diýipmiş diýip sizin haklarınız bozmany hiç bir haky ýokdur. Din tutmaly. Bular o kanun däller, men güni aýdyn. Şoň üçin 80% häzir dine prezidentiň garyndaşlary bular şoýra barýa ine men MHM'şniklere mesaj ugrudýan. Şular häzir gelip öwrenip dur. Öwrenen soň sizi ýolbaşçylyk işinden kowarlar da şular dolandyryp başlarlar. Bular ne bilimleri var, bular ne profesional, ne ukyplygy var. Görürsiňiz näme bolar Türkmenistan. Bular hakyky terroristler dönerler. Spesifika ýaly baryp ýöne tapır tupur ýygnak giderler. Kanunlara seyretmän. Şonuň üçin içindäki MHM'de işleyen entek, normal, adekvatny, namysly ofisiýerlere ýüzlenýän. Şular öwrenligi sizin işiniz tutardy. Şonuň üçin bilimleri bermäň şolara. İşlerini ýalňyza getirmäň şolara. Özüňiz goramasaňyz sizem gorap biljek ýokdur. Indi men ýalňyz aýtdym, Berdimuhammedowyň nämäni ýa-ni Türkmenistanyň bütünlüğüne hop töredýänini size düşündireň diýdim-de. Sezin. Berdimuhammedow Ahmet Çalıgy biziň hemme Afganistanyň behwitlerimizi geçirip goýardy. Ol döwletiň zady, ol Berdimuhammedowyň kydýar. Berdimuhammedow prezident bolsa diňe şol döwletiň behwidini goramak üçin goýulan. Hemme biziň avantajlarymyz, biziň ýa-ni behwitlerimiz Afganistanda şoňa geçirip goýardy firma diýip, oň üstünden hem ona 1,5 milyar töläp elektroniýa çekdirýär, syýasat ýöretdirýär şoňa. Ol bir daşdama adam, ol bir Türkmenistanyň gраждан näle. Näme onu inanıp bolýar? Ol Türkmenistanda ýaşan oklad eden ok. Türkmenistan talap ýören bandida näme inanıp bolýar? Ine şol Türkmenistanyň bütünlüğüni, Türkmenistana hukuksallygy dämi? Milli hukukçylyk ine komitesi siz aýdýan. Ikinji, Berdimuhammedow ýurdumyzyň yksadydan ýykyp, ýurdun bütünlüğini hukuk döretdi. Havos döretip başlady. Bu näme? Türkmenistan bütünlüğü ýiten okmy şundan? Näme 3-4 sany aktivist galany bilenem Türkmenistan bütünlüğü ýitýärmi? Aktivistler galanda Türkmenistan bütünlüğü bolsun, Türkmenistanyň ösüşi bolsun, şu dargaýmasyn, şul erwet ýoldan gidip dur, gowy ýola salyp şunu ýa-ni östürel diýip, halkymyz jemläp agzyr bolar diýip, her agzyrmaýyp durar. Berdimuhammedow näme diýär? Ýalyn Watan programmasyny alýar, onu öçürýär bolan diňe öz behwidi, diňe basyň, ýakyn, halky gyryn, halka ýol bermäň, ýollary ýapyň, pasportlary bermäň diýip, halky gyryp gelýär. Halkym gahar gelip, havos edip, ýa-ni revolt edip, rewolýusiýa edip turup, hemme zady hökümetiň ýakyp döküp goýýar. Ine bu havos dämi? Şoň eltenok Berdimuhammedow. Şoň diýär. Şoň üçin siz birinji bilen şunu tutsak etmeli. Men her wagt aýdýan, Berdimuhammedow tutsak edilmeli. Kezzap, narkoman, Türkmenistany yıkan adam, şul adam Türkmenistan'ın behwidini hemme ýerde iýlere paýlady. Daşyrda paýlady. Hemme ýerde utulup gelýär. Türkmenistan'ı yıkan adam, oň daşyndan öz garyndaşlary bilen talak gelýän adam. Halkyna garşy hereket edýän adam. Ine şu ýaly zatlary Berdimuhammedow etip gelýär. Berdimuhammedow Türkmenistany paçalyga akid bolýar. Bu näme? Türkmenistan bütünlüğini yıkyan zat dämi? Türkmenistan ýurduny ýok etýän zat dämi? Türkmenistany ogurlap şoň dereňe paçalyk ýatýar. Milli hukukçylyk ministri siz onu seýdňizmi? Ya siz pikir edýäňiz biz halk, Türkmen halky bolup biz durak, bir idiot düşünämokmy zatlar? Bol keçen zatlar. Siz düşünmeseňiz biz sizden gowy düşünýär şoňa. Bizden gowy düşünýär. Näme saklandyk? Näme arest edendik? Türkmenistanyň 3 sany dolandyr şaklaryny eline aldy. Näme arest edendik? Konstitusiýany tüýküz üstüne
üstüne tans edip diyor. Näçe siz şu zatlara üns beremiz ok? On 100 tane aktivist kalsa, onlardan korkup, olar sizin ýanky esasy bandidiňiz Berdimuhammedow hop göredi, şonuň garnaşlaryny gyrmaly, şonuň 7 gat arkasyna gyrmaly, basyş etmeli diýip bular hüjüm edýär. Siz kim bolýaňyz? Berdimuhammedow gara taýagy bolýaňyz. Berdimuhammedow halka ýanky gyrýan plotkasy bolýaňyz. Düşüneňizmi şu zatlary? Han kanunlar, han konstitusiýa. Näçe konstitusiýanyň esasyna ine Berdimuhammedow zahvat etdi Türkmenistan häzir. Hemme şahlaryny aldy. Dolandyr şahlaryny. Näçe tutanlyk, näçe şonu arest edenlik. Konstitusiýaň bir topar ýanky maddalaryny bozdy. Prezident bolanda näme? Siz bähwi ýanky adamyň hökümetiň we prezidentiň bähwitlerini deň seretmeli. Näçe tutanlyk? Sizin yolbaşyň yolbaşy bolaýsyn, tapaly ýok. Kanunyny hemmemiz dem. Eden dokşun. Siz Berdimuhammedow ýaly korrupsioner, paraxor, halky talap, halkyň pulunu oğurlap gelýän adam. Siz watany pikir emeden zok. Siz watan, ýurdumyz, bütewlük, Türkmenistan bütewlük diýip ulanýan sözleriňiz diňe paraxorluk etmek üçin ulanýar. Aktivistler bolsa onu görüşýär şoňa. Şo zatlar etjek bol. Ine şoň tapaly bar. Elbetde Berdimuhammedow Türkmenistanyň halk düşmany. Elbetde Berdimuhammedow halkyň we Türkmenistan ýurdunyň düşmany. Elbetde. Bizim ýurdumuzy ogurlajak bolýar. Türkmenistan paçalygy geçecek bolýar. Türkmenistan konstitusiýasyny bozup, Türkmenistanyň bikançylygy urdurup, Türkmenistany hawos dörtjek bolýar. Diňe şoň üçin siz şunu tutsak etmeli. Ine şunun bilen men öz çykyşymy torýan, ine häzir sözü bolsa men bizim serkirdämiz Timura berýän. Timur, siz näme pikir edýäňiz? Ine MHM gullukları aktivistlara ýa-da ýöne sahada Türkiýede, Rossiýada işleýän adamlar jaň edip, bize aktivistlere satın, bize kömek edin, bize hem görüşüremiz o halk bilen. Bize 30 ýyllap halky gırık gelýärdik, indi halk hemmesi galyp başlady, karnlaryny alyp başlady, haklaryny alyp başlady. Bize kömek gerek, bize kömek edin diýip, ýanky şular ýalbarýar bolýan, bularym ýok diýip, biz halka satjakka, biz halkyň dönükleri däldiýse, bulary naýjat edip, bularyň ýa garnaşlaryňyz häzir basar zat edip, bulary ugroz edip gorkudýarlar. Şu zatlar dogrumy? Dogry däl, näme pikir edýäňiz? Ol aýtýan zatlaryňyz dogry. Ada. Täzinde şol arada posolstva baran men aýtjakda nirdiňmi, ýa ýere baranlar aýtmaýyn, şobe olary näme pastor etmeli. Çağlar battyr uzatmana pasportlaryny elinden telefonlary alyp, kompýuterini alyp, kartçykaň bar belinde, birinde kartçykasy ýok eken, sen berde orta nädip sen näme etýäň? Nädip sen tokadanýan diýip şol çağjyklaryň, şol pulsuz çağjyklara bir tarap durur, şol näme, men de haýwanlary. Bu näme sen öz gyýdyňa bir sara sen berde adamlar zordan gün görüpýär. Ol pahyra baryp pasportyny näçe bir Moskwa baryp diýersiň ýana baryp pasport uzatjak bolup baran wagtlarynda näçe pul төлep, näçe pul harjap barýarlar. Ýökem iň ahyrky pulny harjap barýandylar. Bular olam üstü izdiwaç edip näme studentler ýaňyda aktivistler barmy hawa? Şo prezidenti söýýänler barmy? Şo atlar sorap ýermişler. O atlar biz bilýäs. O atlar bolupdyr, hem ýene biz bilýäs Türkiýede, Rossiýada. Ýökem Ukrainada, Belarusda bolýandyr, hem ýerde bolýandyr. Ýene bilýänlerimi şu Türkiýe we Rossiýada bolupdyr şu atlar. Sağ olun. Sağ olun. Petruha, size bir soru berjek. Sizin Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Komiteti, ol Milli Howpsuzlyk Berdimuhammedowyň, o Milli Howpsuzlyk däl, Berdimuhammedowyň Howpsuzlyk ministrligi.
Ol milli değil. Sebäbi milli diýip halky goranyp, halky gaýtyp basyş edip ýa-ni gelýär. Şul Berdimuhammedowyň howpsuzlyk gullugy şunkuny Türkmenistana hiç kömek bolarmy? Ya bir howp ýagdaýyndan gora bilermi? Ya da halka kömek edip bilermi? Ya halkyň arkasyny gorap bilermi? Näme pikir diýersiz? Sağ olun sözleriňiz üçin. Menim şu öz sözümi, öz çıkışymy bir maktumala Pragyň aýdan sözlerine maşajak bolýan girişýäle. Ene o nämedir diye toprak üstü görünmez, sürünmez, o nämedir adamlara görünmez. O nämedir hiç urda ona bürünmez diye. O erenlerdir toprak üstü bürünmez, o beladır hiç adamlara görünmez. Yalan urun hiç urda ona bürünmez. Bizden salam bolsun jogap şeýledir diye. Şu ine goşguda aýdylşýana ulaňa etýän siýasaty etýän işler yalan da adam şu hergedek bir yalan söýlende şol ýalňyş iş edende şonu başgalar bilmediýäni soň hergedek öz üstüne şol ýalanyň üstüne nimetjek bolup örtjek bolup bildirmeli etjek bolup hergedek problema üstüne problema bela üstüne bela satynylýar özüne. Ulaňa etýän işler meniň pikirimçe kaptaldan seyret görden şoň ýaly. Şoň üçin yalan hereket, yalan neme hiç açanam uzağa gitmedi. Irogiç nemese üstü açılýar. Şoň üçin ne bularam indi halk gördü nähili iş edilenini, nähili netije bolýanyny görüp, indi halkda da şo ondan döret dedi. Görülen neme edilen işler kaptaldan görüp başta onamsız adamlaram goşulyp onam döret. Şoň üçin indi meniň pikirimçe halk köpelämes adamlar. Bulaňa etýän işleri ýokarda bela geçmeýär, yalan neme bolsa yalanlar hiç açanam uzağa gitme. Yalanın üstü açılýar. Şoň üçin hakykat hemişe ýeňe-de. Evet. Şeýlere men baka berşim. Doğru diýäň. Serdim. Ine 30 ýylda şul MHM gullugy KNB boldy, MHM boldy, nasıl bir zapas bol. Bir topar çalışmalar geçirdi. Ýönemin manity çalışmaly. Muny Türkmenistan prezidentleri öz howpsuzlyk gullugy, husus howpsuzlyk gullugy ýaly ulandy. Häzirim ulanyp gidýär. Ol howpsuzlyk geňeşi, ol bir adam allamak. O ýerde howpsuzlyk geňeşini, soňky geňeşini DWT garşy näme görüşmeli, näme gurbanyny ýanky tutmaly, näme nimetmeli diýip diňe şo soralar terdiýär. Näçe türkmen halkynyň problematyny terden oklar. Olam howp ýagdaýda. Näçe Türkmenistanyň daşyna ine 1,5 milyon goly türkmenler bar. Olar evakuasiýa edip, ol döwletiň borjy Türkmenistany getirip, olam howpsuzlyk ýagdaýy, ol 1,5 milyon adam Hudaý takladan strahowkasy ýok, vaksinasy ýok, bir zat bolup öleýseler, ol türkmen döwletine howpsuzlyk getýär. Howp ýagdaý döreýär. Näçe şolary içine getiren oklar. Näçe ol pasportsyz adamlar nezakonny, nelegal gelip ýörer. Olam türkmen halkynyň howpsuzlygy. Näçe şu zatlary seretmän, bular gaýdyp şu aktivistlere garşy näme görüşler et bolar, näme et bolar, kim ölüp bolar, şu zatlary. Ol Türkmenistanyň howpsuzlyk geňeşi Berdimuhammedowyň hususy howpsuzlyk geňeşine döndü. Döwlet ýok. Hemme zat Türkmenistanyň ýanky hususlaşdyrylan Berdimuhammedowyň gullukları. Şoň üçin men ine häzir bizim ýanky biz seretip duran watandaşlarymyza aýýar, soraýan, şu videony görüp dursaňyz kommentariýa ýazyn, görmeseňiz soňra zapysta görünüňizde kommentariýa ýazyn aşagyna. 30 ýylda kime MHM kömek etdi? Her bir adam mam Türkmenistanyň içinde ýanky gelip şoň arkasyny gorap, haklaryny gorap, ine şol adama döwletden ýa beýleki adamlardan gorap, ýanky şo ýerde adalatlyk goýdy. Hiçbir bam şoraýar. Ol özü size problema düzdürüp, onsoň para goýalyp, ýa pullary alyp edeni hasap etme. Ine öz konstitusiýon borjyny, öz ýanky howpsuzlyk komitetining kanuny boýunça gelip sizin arkaňyzy gorap, sizin ýa haklaryňyzy goran barmy? Ya bir edarada parahor işläp, siz gıynak gelýän bolsa gelip şonu tutsak edip
adamların haklarını gorap, adamların haklarını yerine koyup eden var mı? Bunu gelip alıp gidiyor onu. Yani o sizin haklarınızı korumak için ne? O demek şol adam yukarı tölemendir ya bir yerine gugunu deviptir. Yani para horlan. Onu bir-birinin arasında arasılış işini geçiriyorlar. Yani sizin şol para hor adam zavodda, yol boşluğunu işlep ya fabrikta para hor edip haklarını bozan adamı alıp gidenine sizin haklarınızın şu bozulan zatlarını size yerine koyup kaytarıp sizden yankı adaletli yankı bir cay edip gidenlerler. Diňe şonu alıp gidýärler. O ýerden muny tutanlar ýolda mundan pul alýarlar. Şunu berseň seni ýanky ýuwaşlakdan basar, sypdyrar, saat edip ine bar edýän işler. Ki bir adama Türkmenistanyň bir grajdanına şu MHM gulluklary kömek etdim 30 ýylda. Ýok. Bular diňe her gün 24 saat 7 gün bir hepdede diňe prezidentiň husus hopsuzlygyny gorak gelýär. Türkmenistanyň behwidi, Türkmen halky üçin, Türkmenistanyň bir tövlügi, ýaşulyň görkezmedi, bu oýunjak sözler, bu ulanýarlar Türkmen halkyny gyrmak üçin. Hakykatdan da şu sözleriň arkasyna diňe şu sözler aýdyp size näçe parahorluk edip pulat bolarka diýip, näçe talap bolarka, näçe allap bolarka diýip ýa-da pikir edýär. Ine şu arada men size sorak berýän, egerde kime kömek eden bolsa aýdyň men planyp, maňa kömek etdi. Plan MHM'şnik ine men arkamda durdy, haklarymı gorady, hökümet edaranyň öňünde. Şoň ýolbaşy parahorluk etdi, şonu basdy we men bozulan haklarymy maňa berdi diýip ýanky şunu ýazyň. Eger diňe onu basan bolsa, onu sizin haklarynızı bermedik bolsa, onu diňe onu basyp ýa związyczka alyp ýa-da şonun pul almak üçin edilen haklar. Sizin behwidiniz üçin. Inni täze bir sorak bar, Timur. Siz näme pikir edýäňiz? Ine näçe şular MHM gullugy şular ýaly gulluk bolup galdy. Terrorist. Hususy howpsuzlyk prezidentiň gullugy bolup galdy. Näçe bularda ofisier manra öňden bäri işlek gelýän, öňdäki ofisier çes, öňdäki çes ofisieri ýanky bir gullukda işleseň prinsipial adaletli bolup ýanky mysal hökmünde görkezýär. Bular bolsa bir-birine parahorluklarynyň çempionat edip bir-birine kim çempion edip görkezip, kimin jaýlary uly, kimin maşinalary kurtoy, kim meseleleri köp çözüp bilýär. Beýleki goňşy edarlar, prokuratura, polisiýa, olar bilen mesele çözüp berip, ýani parahorlugy paýlaşyp, ine şulurda özüni güýçli bir-birine görkezýän adamlar näme şuraya bolup galdylar? Näçe öňkiýaly açyk arasy ofisierler, adaletli, wyjdanly ofisierler niýe ýok bolýarlar? Näme bolýar? Şu gullugy näme boldy düýünden hemme zat ütkedi şunlar. Näme pikir edýäňiz? Timur Serker'de gitti öýtden. Ha, onu Petruha siz beräň şu soragy jogap. Men öz garaşym şunu ana Rusça aýdylýan bir näme bar da, Semir adına onu jdut dedi. Ene başda içinde bir gowy kanun boýunça işleýänler bolsa da, şu kapdalndakylardan göz alyp, ne bulara men pikirimçe ýandaklardan näme edip öwrenip göz alyp gadyny ýanysdan garasy ýokardy. Şonu ýaly bir-birinden göz alyp näme edip şey dip öwrenip gitdim kadýanda. Şeýle öň şolaýan däldi. Men ýadymda 91-nji ýylda, 90-njy ýylda, 85-de, 87-de KGB-de işleýän diýsem, biz hormat goýýardyk be. Tuwelme bular razvedçikler, bizi gorýarlar. 91-den başlap şular prezidentler şulary hususlaşdyrdylar, ýanky howpsuzlyk gurulmasy etdiler bolýan. Bular diňe prezidentiň behwidi. Diňe mysal üçin Berdimuhammedow bir ýere barsa 3 gün öňünden gelip adamlar öýlerine ýapyp saklap, ýanky köçe çykartman. Prezident gelende hiç kim köçede bolmaly. Näçe
prezidentin hukukçuluğu için. Oho, konstitutsiyada yazılı, sen kanuna yazılı. Adamın hakların behvidi, adamın behvidi, cemiyet kurumunun behvidi, hükümet kurumunun behvidi, din qaramalı. Prezident bolsun, hükümetteki işleyen ya adam bolsun, din qaramalı. Behvidlerine din seyretmeli. Yazılı. Näçip? Ine prezident bar ya deyip, yankı bütün şäheri adamlar öýüne gulplap, saklap, daşar çıkarman, haklarını bozup, nämiş? Bir kezzap, özünü oňurup bilmeýän narkoman, bütün Türkmenistan huzurlaşdyrýan milyarder gelýär diýip, bular ýanky Rusiýadaky oligarxiýaly şunuň ýanky ahranasy ýaly hemme zatlar edip bir huzursuz zada döndürdiler. Huzur gurama döndüler. Näçe beýle bolýar? Petruha näme pikir edýäňiz? Bu da ne başka de bir geçin diýaly her 6 aydan 1 ýyldan aýryp şu ministrlikde organ işgärlerini aýryp tutsalyga salda diýdiňiz-de. Şoňa alyp gözüniň oduny alyp, men pikirimçe gözüniň oduny alyp soň kelletini dik başyny götürüp gezilmedi ýaly edip, soň bularam beýlekler görüp hem şunu ýaly etmesin diýip gorkudan etýän bolmaklary mümkin. Ine men özüm ýadymda bir ýerde aeroporta çykypdyk. Okuyan yerimizden soň şo taýda bir 2 sanakmy okuwça ýaman bolupdy da, ikisi esinden agyp, şonda hatda tiz kömegem gelip bilmedi şo neme alyp gitmäni. Ýollar ýapyk diýip. Sen şo taýda ölseň ölüp galybermeli, sen prezident çykdy diýip, seni tiz kömegem gelip alyp gidip bilmedi. Şo derejede adamın sağlığı zady o taýda göze görünmeýän hiç ile olar kızyklandyrmaýan. Doğru. Indi Timur berde olsa Timur'a soru vereli. Timur, ine siz özüňiz ýanky harbulugyny gulluk etdiňiz. Çes ofisier diýen sözü bilýäňiz. Ýanky milli hukukçuluk gullugy. Onun bir ofisierler, onun bir harbulukda diýen ýaly. Näçip şular öz milli edaraty huzursuzlaşdyryp ýanky Berdi Muhammedowň huzursy edaratyny öwürdiler. Näçip şular adalatly ofisierler bada 91 reçelli. Niýe şu ofisierler näme bolu şolara? Öz ýanky wyjdany, namusyny niýe goýdular? Öz adalatlygyny niýe goýdular? Näçip hemmesi paraxor bolup diňe halky ezmek bilen bolýarlar. Näçip bolup geçýär? Näme boldy? Haýsy ýanky bulara kod verildi ya bulara bir zadany verildi ya bular näme boldy? Şunu geler ýa. Näme pikir edýäň? Я хотел сказать по личным опытам, что после окончания высшего учебного заведения я приехал в Туркмению служить и как бы с новой силой и как бы молодой лейтенант и начал служить в Туркмении. Первый год я понял, что с первого года, 93 года, я помню, что было при Ниязове уже началось, да, вот так. И вот в армии тоже началось манкуртство. Знаете почему? Потому что кто там грамотный кадров серии было много у нас в то время, потому что все хотели служить у себя родине, все хотели отличиться у себя родине, защищая свою родину, защищая свой народ. А они что сделали? Они противопоставили минбешников, кенбешников, полиции, всех противопоставили против кадровых офицеров, грамотных. У нас между нами начался неполадки, то есть как бы они начали на нам охотиться, вот, и они начали уничтожать кадровых офицеров, и с 93 года до 98 года, до 2000 года не остался 90% кадровых офицеров, не остался. Они все уехали. То есть нормальные кадровые офицеры из Туркмении уехали. То есть куда большинство сели в России. Потому что там нельзя было служить, потому что там командиры получают там
Смотрим там капитан, смотрим там майор. Откуда такой звездопад? Это вот, вот это новые там власти там дали добро этим мегабежчикам. Они только занимаются качеством, понимаете? Ложная подстава, ложные показания, подстава и, понимаете, и начинают против них что-то говорить, они реально поставляли людей. Ни за что. Много кадров всех сидели в тюрьме. То есть и меня могли посадить. Я вовремя уехал тоже. С тех времен по сей день идет уничтожение армии. И до сих пор это идет, потому что сейчас уже все, они добили, и осталось одни в армии. Да, в армии не очень политики касается, но вот где Минбешники, где Кенбешники, где в органах кто работает, остался одни очковитратели, потому что они без этого не могут, потому что их так воспитали, их так покормили, понимаете? Они подкованные с одной железа, потому что подкованные именно как, как бандит, даже не могу сказать как бандит, потому что бандиты и то лучше, чем сегодняшний сегодняшний режим Харамдава. Поэтому это началось со времен Ниязова. Нету у нас патриотизма. Патриотизм убили, образование убили. Вы сами уже вперед сказали, что у нас нет, ничего не работает. Абсолютно ничего не работает. Идет, манкуртство идет с тех времен. Это не только население, но и военных так сделали. А это уже все, уже Минбешники уже, они уже все, это уже, как я сказал там, что они уже начали зарабатывать деньги, поставляя вот это вот из Турции, кто богат приезжает, они их подставляют и насаживают на деньги. Понимаете? Вот чем они занимаются. То есть вообще власть, то есть зачем нам нужны зачем нам нужен вот президент, зачем нам нужны вот это вот властители? Они слуга народа. Президент слуга народа. Вот. Органы и работы органы, они тоже слуга народа. Они чем занимаются? Они занимаются геноцидом, уничтожением собственного народа. Понимаете? Они занимаются уничтожением. И причем абсурдность, понимаете, абсурдность. Люди здесь последние деньги, кусок хлеб тратят, кусок хлеб. Они и то стараются у них выжить деньги, где-то, что они документы там продают, там все, везде хотят их иметь деньги от них, понимаете? Взятничаться везде. Вот. Потому что рыба гниет из головы, я думаю, уже все, пришло время, что мы уже теряем Туркмению. Если мы сейчас не будем активно двигаться, не будем активно требовать свою права, и тогда, значит, это Туркмения не будет, и Туркмения как такое государство распадет, потому что так, иначе никак, вот везде, где бы ты ни был, сенира бартагам, что Түркменстан арда гурмонду үстүнү туруу адамдар кылып. Прикол этме үчүн диге атчы харамда күчәптер ошо менә вот зат бар. Sağ olun. Sağ olun. Yine bir soru verdi Kakaba Gurtmuradov. Men şuna cevap vereyim de. Вот у нас появился один вопрос. Какова Гуртмурадов, он очень активен, и он задает вопрос. Почему Алексей Навальный приехал из Германии в Россию, прямиком из больницы бороться за свои права? Михаил Саакашвили приехал в Грузию, правильно. Все борются дома, а мы из всех стран мира. Я объясню. Туркменистан самая закрытая страна. С нами равняется только Северная Корея. Грузия, Россия, они открытые страны. В Грузии Саакашвили поддерживает более 40%, до 60%. То есть он может туда приехать, его встретят там. Там люди будут за него стоять, дежурить, бьются за него и так далее. В России то же самое. Работают международные организации. В России работают правозащитные организации. В России
гражданская активность очень высокая. А что есть в Туркмении? Правозащитные организации запрещены, дороги закрыты, никакая информация снутри не поступает. Все запросы ООН, ОБСЕ Туркменистан игнорирует. Говорит, что все нормально, это неправда. В Туркменистан, если мы приедем, вот, допустим, я завтра приеду. Я могу завтра приехать, это не проблема. Дороги закрыты, не закрыты. Дороги всегда можно пройти где-то. Вопрос в другом. Вот сами представьте, дороги открыты. Я приехал в Ашхабад. Вот я как лидер ДВТ. Сколько человек выйдут меня встречать? Я официально скажу. 50 максимум. Что будет с этими 50 человек? И что будет со мной? Ну, нас посадят. Ну, нас будут там обрабатывать, там убьют или там посадят на длительный период. И на этом все закончится. То есть надо ехать обязательно. Вот поэтому мы сейчас работаем, готовим там массу. Готовим там наших людей, граждан, чтобы вот эта активная масса была. Чтобы когда мы приехали, резонанс был. Чтобы что-то решилось. А так неэффективные шаги. Завтра нас будут обвинять. Вы настолько идиоты, вы поехали туда и сами себя как бы в тюрьму засунули. И все. Это все, на что вы смогли? Очень правильное замечание. Поэтому мы снаружи оказались все активные, мы боремся. Мы поднимаем активность внутри. Как активность достаточно маломальски будет, мы заходим. Вот по этой программе идем. Это как вот вы хотите в горах Афганистана воевать на танках Т-92. Невозможно. Там только могут воевать танки Т-62. Почему? Это дизельные танки, потому что там есть очень много горных переходов, жарко и так далее. Т-92 не выдерживает эти условия. Точно так же в Грузии условия борьбы и в России разные, не как в Туркмении. У нас ни одной правозащитной организации нету, Ютуба нету, VPN нету, прав никаких нету. У нас там только есть наказательные организации, эти террористические, МХМ, Бердмухамедов, президент Совета и так далее. У нас нету там гражданского общества, его вымыли. Пространства гражданского общества нету в Туркменистане. Я это доказал на ОБСЕ. Нету. Потому что никакие законы не работают. Ты только вякни, что ты хочешь свои права взять, на тебя сразу как бы нападает. Но сейчас ситуация переломляется. То есть, значит, у нас есть результаты. То есть сейчас очень много людей начали просить свои права, и поэтому МХМ не знает, как с ними бороться, потому что их много. Раньше как делали? Президент Туркменистана их вызывал, в закрытом совещании на Совете Безопасности говорил: убивайте, наказывайте, подставляйте. Они делали, он им закрыто медали давал, дома давал, вознаграждал и разрешал им грабить народ. Поэтому они стали террористами. А сейчас, то есть они так запугали людей, что вставали очень малые. И они всех пугали, сажали. А сейчас все встают. Их силы не хватает. Я почему вначале прочитал вам о социальной поддержке? Никакие органы без социальной поддержки не могут работать. Вот эту социальную поддержку мы у них сейчас забираем. И наоборот, социально их давить будем. Как народ Туркменистана. Мы им покажем, что они мерзавцы, хоть они наши братья, сестры, все, что они мерзавцы, и только благодаря им эти президенты, диктаторы, эти президенты, коррупционеры, воры грабят и угнетают наш народ. Только так. У нас больше сил нету, у нас нету оружия, у нас нету никаких инструментов других. Поэтому у нас есть сила народа, и мы должны ее использовать. Поэтому пока говорить о том, что почему мы не можем заехать, рано, но мы будем использовать, как это возможно будет, как бы создано, мы будем ее использовать. Обязательно надо внутри бороться. Оппозиция ничего не стоит, если внутри мы не создаем опасность этому режиму. Мы ничего не стоим. Сегодня мы создаем эту опасность. Сегодня внутри Туркменистана МХМ не может контролировать все. Из контроля выходит, поэтому они жалуются. Но этого недостаточно. Надо еще дальше нам работать. Yeni bir soru Timur ve Petruha vergen. Sizin fikrinizce şu bizim görüşümüzde, biz demokratiya uğruna görüşümüzde o tarafta Türkmenistan'ın prezidenti öz vazifesinden gidecekken Türkmenistan paçalığa gidecek oğurlap bizden. Eyyem hemme oğurlup
bir oğurlap boljak zatlar oğurlady. TV gaýlyklar oğurlap gelýär. Türkmenistan büdjetine oğurlap gelýär. TV gaýlykdan satylýan zatlardan eksportdan gelýän pullary Türkmenistanyň içine getirmän daşky gizli fondlar goýup o ýerden oğurlaýar. Yegenleri, oğly hemmesi Türkmenistan talap ýolar öz hususy edarasy ýaly. Muňa sebepmen bizim şol ýa garşydaş duran kezzap, narkoman, geroinçi Berdimuhammedow bu tarapynda biz halk bolup duranymyzda şu ortada Berdimuhammedowyň arkasyny salýan Berdimuhammedowyň pulyotkasy ýaly Berdimuhammedowyň iň ýigrenç gara instrumenti bolan terrorist gurulmasy hususy Berdimuhammedowyň howpsuzlyk ministrligi. Şuna garşy biz näme görüşmeli? Biz näme etmeli? Şular akly işler ýaly ýaşlar durur ýaly ýaşlar gyra gaçar ýaly. Sizin pikirinizçe, ine Timur, näme etmeli biz şol adamlary ýa-ni MHM terroristleri Türkmenistanyň prezidentiniň howpsuzlyk hususy gullugyny durdur ýaly näme etmeli? Men bu arada öňe aýdyp geçdim, şol näme etmeli bu arada. Şol oblastlarda, vilayetlarda, rayonlarda, ovalarda, şäherçelerde şol ýerde ýaşaýan, şol ýerde işleýän men be, ken be, organ işlerdiýän adamdan bardan öwrenmeli adyny, öýüni, näçinji ýylda doguldy, hemme tarapdan awtobiografy öwrenmeli. Şonda egerde şol öz mesele öz içinde şu näme Türkmenistan içinde egerde bir adamın bir kanun bırak etjek bolan wagtlarynda şol ýandaky temsaýalary, ýandaky dosýalary bir adam bu ýanda barmaly, köplük bu ýanda barmaly. Olmasa şol öz doganlaryna, öz goýan dostlaryna, ýakyn adamlaryna aýtmaly. Plany wagtda şu plany zonyada ady familya şol bine akdy hawa ýigine bir hak bir hawa. Onamsa daşary ýer etmeli, hemme ýer etmeli hawa. Şeýdip olara garşyda görüşse bolarmy kadip diýip olmasa diňe ol içinden dälde o daşynda karar habar berir. Şonda içinden hem daşyndan adamlar birlikde hereket edip başlayan wagtynda bu haradadan ýeňse bolar diýip düşünýän. Sag bolun. Sag bolun. Petruha, siz näme pikirdiňiz şu mesele boýunça? Biz şu MHM-şiklere garşy halk bolup näme görüşmeli? Bular kanunyny bozýar, bular bizi talýar, bular ýa-ni bize patstawalar gurunýar, bular Türkmenistanyň prezidenti üçün jana däl, bizim janlarymyzy türmäge sokýar. Biz näme görüşürler? Bizim elimizde ýarak ýok. Bizim elimizde diňe konstitusiýa, bizim elimizde diňe adalatlyk. Bular ýaly banditlara näme görüşmeli? Mysal üçin köçede sizine halk bolup 100 adam bilen barýaňyz. Öňüňizden 10 san bandit çykýar, ýaraly zat. Olaň yaraklary amma olaň arkasynda hökümetem dur, ýa-ni dokumentler amma men bandit ýöne men hökümetde işlendi. Ne biz şular näme görüşmeli? Näme etmeli şular? Ýatyrmak üçin şular ortadan gyra gaçar ýaly. Bizim şolaň iň ul bandidine ýüllenip, şonu tutsa edip türmäge basar ýaly. Näme etmeli? Sag bolun, soraňyzy berýäňiz üçin bizde bir aýdylan söz bar da türkmenimizde. Bilegi ýok indi birini ýykardy, bilimi zor diýe, müňüni diýe. Bizler häzir orta sırda ýaşamyz ýok. Biziň elimizde hemme gurallar bar. Hemme gurallar bar. Biziň esas guralymyz näme bolup durýar? Biziň kellemiz, biziň aklymyz, biziň bilimimiz bolup durýar da. Ine türkmenler häzir köpse ýar ýaly türkmenler taşary ýurtda çykdy. Bulan bir bize Allah Taala'nın beren bir mümkinçiligi de daşyndan görüşmäge bir şunýal mümkinçilik bolupdy. Daşary ýurtda türkmenler köpre. Näme ýakynda bir Gonkongda 2019 ýylda bolan protesti gördüm internetde. Bir kanuny ütgeşme girizmek teklip eden üçin intikar ütgeşme girilmedik. Şoň üçin Gonkong'un 7 milyon adamının 2 milyon adamı köçe çıkıp metrolarda, trassalarda bir hareket
nirde bir hereket edilen yer bolsa ýollary hemme ýerini doldurup zdaniýalar ýumrup nemedip şol ýaly ýola çykyp zaýdy. Şo güniň ertesem ýam şol prezidentimi şo nemesi çykyp publika çykyp aýtdy. Neme atmenini etýärdi bul nemendi. Ine şol ýaly agdy birleşmeli de biz. Daşynda da ine töleme 3 milyona golaya türkmen madyr. Ine hemme neme edilmeli zatlar aýdylyp. Ine häzir şu prezidente ministrlere sanksiýa bermek üçin challenge'ler çekmeli. Her kim daşary ýurt oturan ýerinden. Misal üçin men 3000 da golay. Men Türkmenistanyň raýaty, men şu Türkmenistanda demokratik saýlawlaryň bolmagyny isleýän diýip bir problemalary her kim özüniň narazy bolan nämeden narazy bolsa näme nida bolsa aýdyp challenge'ler çekmeli. Bu soňuna şuňal edip hemme edilmeli zatlar aýdylypdy, şonu etse bu ýerde uruşmak gerek diýip eliňe kılıç alyp töweş diýen adam ýok ýa. Men pikirim şeýle. Gaty dogry diýdi. Men ýene bir goşaýyn bir azlyk. Aydın Timur. Belki bir goşaýyn bar. Men goşmak isleýän adam şeýle. Şol men aýtyp geçdim bu MHB barada. Ýöne men wara olagym hemmesi erbetdir diýip pikirlemek bolan baram. Hemmesi erbetdir o. Ýöne şoň üçin men häzir men pikirimçe häzir wagt geldi. Wagt geldi şu durmuşy ýetgetmek üçin, biziň gelecegimiz üçin hereket etmek üçin, biziň çağalamyň gelecegi üçin, biziň Türkmenistanyň ata watanymyň gelecegi üçin we soň ösmek üçin biziň wagtymyz geldi etmeli. Biz wagt gidip barýar, Türkmenistan elimizde gidip barýar. Şoň üçin mesela bir flash mob ýa bir Türkmenistan içinde bir öňünde bir gezek, 3 gezek, 4 gezek, 10 gezek bir çykyş edip şu atlar barada bolca tatara öňünden belläp geçip soň aýtsak mesela plany mesela bir aýdan ýa bir 2 aýdan ýa bir şol bir günde şol haramdaň, narkomanyň, mafia bu şol yıkmak üçin Türkmenistanyň hükümetine ve demokratik ýollara gitmesi isteyen adam olsa, onda organ işgari hemme Türkmenistana bir günde işini taşlamaly. İşe barmaly däl. Mogolyumlar, organ işgärleri, belik işgärleri hiç kim hemme bilelikde iş taşlaş etmeli olur. Şonda prensip bu haramda rejimi durmam kalıp fikretýän. Şonu siz näle görüyorsunuz şeyler? Onun doğru aýan adymy gat dogry. Ine menem şu goşşakladymma. Dedim. Gözüňizde getirin. Siz 100 adam bolup halk diýeli, 100 adam bar ýa köçede. 10 adamda egerde biz halkyň ýa-ni ilatyň meşhuri we MHM'nin meşhuri prosent hökmüni alsak bir 2 adam çykýar bandit. 2 adam yaralandy. Muň arkasynda bir adam bandit dur, şular uğradyp bizi talarýar. Ýöne şu talayan adamlar bizim dogonlarymyz, garyndaşlarymyz, bizim tanışlarymyz, goňşularymyz, bizim ýa-ni işdeş ýoldaşlarymyz, ýa bize gelip magzynyň bir harid alýarlar, ýa bize gelip çürüňak gidýärler, ýa bize gelip biz öýlerine baryp hyzmat edýär, ýa biz şolar bilen çaknyşýat, olar başga planetada ýaşanyp. Biz şolary ýüzümizde görkezmeli. Ýüz bermeliler, ýüzlerini basmaly. Siz haramda adamlar bolansoň şu güne geldik diýip. Biz şolaryň çağalaryny mektepleri okutmalylar. Biz şolaryň öýlerini hiç ýerde magzyna gelse, dukanyna gelse, dukan ýapyp bagşla diýmeli. Ýok bol diýmeli. Biz şolary ýüzümizde görkezmeli. Biz şolardan näde? Şolaryň edýän düýünlük işleri, halka garşy edýän işlerinden biz ırza däl. Öň oňda şuraya adam bolsa kuwýadylar. Bir dukany ýa bir ýere barsa gapa salmaýadylar. Şol ýaly gapa salmalylar şolary. Sebäbi şu bizim men dogonum bolsa da şonu etmer şoňa. Düşündirmeli.
Egerde has doğun gowgoryan bolsaň düşündirmeli iş taşlap gitdi. Ol iş sen işinde halka karşı iş bolsa go etme şonu diýmeli. Boy taşla diýmeli. Şuraya biz yine sözümüz bilen, hereketimiz bilen biz şolar saklamaly. Sebäbi ol bir daşynyň gelen adamlar däl, ýani 44 sany daşyna tutmap, Türkmenistanyň prezidenti pul berip tutup, ol ayal gyýlar dogonlarymyzy urup, zorlap, şol adamlaryň sag bolsun bilen çaz samolyot berip, pul berip, sag bolsun bilen toýlap goýberýän adamlar däl olar. Olar biziň watandaşlarymyz. Olar ýöne şuň bir sany bandit kezawy gollap öz edarasyny hususy Berdimuhammedowyň hukuksyzlyk edarasyna döndürdiler. Han Türkmenistanyň bähbidi, han 30 ýylda MHM gullugy Türkmenistan halky üçin bir zat etdimi? Ýok. Ýerden akşam açyldy, giýje gündüz şular sıçan ýaly bar. Hemmerlere diňe Türkmenistanyň prezidentleriniň ýa-ni kezzap, halky daýlap, bira 5 edek öňüne geroy daktyrdy. Ýa-ni Gyzyrlan çaýdan nimede ýatyr. Beýleksem dirike hemme zatlary ogurlap, özüni hemme ýere goýup, öň kim etmedigini edip, ýa-ni hem meclise, hem parlamentda, hem ýa-ni kabinet ministri, hem prezidentliň hemme zatlaryny ogurlap, inni padşahlaga geçip otyr. Şuraya iksan kezzabı, şu adamlar gulluk edýär. Olarda utançam ýok, wyjdanam ýok. Olaryň maşgalasy öýrenine, maşgalasyna çağlaryna näme edýär ýakaşno? Ay parahowluk edip şunu onu taladym diýip begini baýandyrlar. Şonu aýtmasalar maşgalalarına ine men mesaj berýän. MHM işgärleri siziň adamyňyz bolsa ýüzüni aýdyn. Sen haram pullary getirme. Çağlaryň bir ýerinden çykýan şolar. Bize gerek gel. Adalatly, öz konstitusiýon borcuny ýerine ýetir. Ýurdu gora. Prezident boldymy şonu bas. Halk boldymy halkyna ýöne konstitusiýany gora. Türkmenistanyň bütünlüğini gora diýip aýtsaňyz, haram pul getirme diýseňiz, sizi halkyň düşmany bolmaňyz diýseňiz, ine onu düzeler. Men size ine gelnejelere bir topar ayal maşgala aýdýan, siziň MHM'daki işleyen maşgalanız ganhor, halkı talap gezyen, vicdansız, namussuz, kezzap dönükler. Siz olar bilen gardiyet etmen utanmaly. Bir yere meraka baranıza onun yanına durman. Sen o kezzabı halk ýigrenýär. Ýadynızdan çykarmaň şonu. Nesip bolsa demokratik döwlet gurulmazda biz bir-birden çekip alıp olar giderler. Türme batırlar. Sen bir topar adamın behwitlerini bozup, kanunlaryny bozup, olaryň ýanky melleklerini, mülklerini alıp, şulary ýanky talap, olaryň gynadyrlar adamlar, olaryň üstüne ardalar ýadylar. Ardalar toplanyp, üstü ýanky dolup, şular yaman ulusrokda alıp giderler. Siz aglarsyňyz, agzyna baryp türmeýän. Amnistiýa ýok olar, men gönaýdýän. Dewletde her zada şolar amnistiýa çykmaz. Bol kezzaplar, halka garşy görüşen kezzaplar. Ol kezzaplar, teröristler. Bizim halkyň içinde gahrmanlaryň, ýanky građan aktivistleriň ýüregini alyp, gözüniň oduny alyp, türmäge basyp öldüren adamlar şu. İkinci gruppa var. Türmedäki nadiratylar. Olar aýratyn mesele. Olaryň işleri görülýär. Olar maryntek. Türmede gynap, halkyň, türmedäki oturanlaryň mertebetini, ruhuny gaçyrdyp, maşgalardan pullar alyp, olar koronavirusda halat etmeýän bir topar kezzaplar olarmady. Türkmenistanyň prezidentiniň kaq adam şoň içindedir. Oňa gahrman berip, ol kezzap ine şu ýaly kezzapçylyk edýär. Şu ýalda bolmaly Türkmenistanda. Türkmenistanyň prezidenti ömrüni Türkmenistanyň taryhyna bolmadyk kezzapçylyk edip, bolmadyk halka düşmançylyk edip ýören adam türmede oturmaly. Doğru düşünün. MHM işlerine yine ýüzlenýär ýene bir gerek. Namusyňyz, wyjdanyňyz ba bolsa, özüňize erkek, men Türkmenistanyň bütünlüğini goýan diýen bolsaňyz, onda siz Türkmenistanyň prezidentini arrest etmeli. Onda siz ýetir aktivistiň öýüne baryp onu gynamaly. Onda siz Türkmen halkynyň konstitusiýon haklaryny berja etmeli. Sizin birinci borcunuz şu.
Türkmenistan'ın prezidenti Türkmenistan'ın bütünlüğünü yok edecek bolýar. Ola hiç Türkmenistan'ı oğurlap parçaladı geçirecek oldu. Kirlerini işlerini okmayın. Ya görev de okmayın. Ol sözleri Türkmenistan'ın bütünlüğü, Türkmenistan'ın havas olmasın, Türkmenistan ine düşmanlar köp. Türkmenistan'ın düşmanları siz. Men ofitsial aýdýan siz düşmanlar, siz ine Türkmenistan'ın ýagdaýy çalşynar. Sebäbi häzir eýýän täze 5-nji tolkun gitdi. Koronavirusyň täze imakom görnüş çykdy. Ol beýliklerden hem iň erwet ýagdaýy. Türkmenistan çykylmaz şoň üçin, şol krizisden. Görürsüňiz. Türkmenistan ýykyldy. Ýykylýar. Mundan hem beter ýykylýar. Demokratiýa gelýär Türkmenistana. Siz basylarsyňız. Men size ugraşat edemok. Siz kanun bolýaňyz, ine şoň üçin aýtmaly bolýan. Giç bolmakka, aýlanyň bu tarapa, kanun tarapa geçin. Özüňizi bandit gurmadan aýryň. Ya çykyň işden, ya da şo ýerde oturup ýygnak geçirip Türkmenistanyň prezidenti bir kanunlaryny ýerine ýetirmän. Türkmenistanyň konstitusiýasyna ýaşul diýip status ýokdur. Türkmenistan konstitusiýasyna prezident garant konstitusiýa diýip status bar we madda bar. Onu ýerine ýetirmese, onu tutmaly. Eger psihik taýdan kirleti giden bolsa, komissiýa düzürip şunu psihik bolnitsa akıtmaly. Ine ýagdaýlar şeýle. Şoň üçin ine size hiç kim diýmedik bolsa, şol zatlar ine men ofitsialna diýen dewlet lider hökmünde. Siz men aýdan zatlarmy ofitsialna YouTube'larda durur. Ýerti kun şu zatlaryň şu argumentler size garşy ýa jenaý işlerine ulanlar. Ine öňünden aýýar. Ine Timur we Piotr, men diýjek bolýan hawa her hili ýa-ki tehnikalar bar, her hili ýa-ki ýollar bar, şolara garşy görüşmän. Ýöne birinji bilen şular, şuradaky işleyen adamlar bir ýeriniň adamsy, bir ýeriniň dogany, bir ýeriniň kakasy, bir ýeriniň garnaşy, bir ýeriniň tohumynyň ýa-ki iň erwet adamy. Biz özümiz halk bolup şolara düz bolmalymy? Ýa-ki goňşy bolup, dost bolup, ya ýene bir zat bolup şolara düzet bolmalymy? Sebäbi bu haramzadalar biz düzetmesek, biz bulary ya ýok etmeli bolýar. Ya bir zat etmeli bolýar. Näme pikir edýäňiz? Petruha. Men aýdym. Petruha aýdan. Bolýar sag bolun söz bereňizden. Indi bular gowy hoşamaýat söze düşünen oklar diýmek, görüşmeli de adamlar görüşüp, birleşip ine ýa-ni birle geçini diýýär. Her kim öz dogan garyndaşlaryna prosvetitik işlerini geçirmeli, näme öz kamilleşdirip üýündekilerden maşgalasyndan maşamaly. Şu işleýänden hem Türkmenistan içinde dogan çywadyr, maşgalalar, goňşulary, tanışlary, şolar aýtmaly da näme dip uzdanyňa hopdy, nefsiňe gaýdy diýip düşündirip aýtmaly. Bundan geçdi hiç galarsa indi wagtynda dur diýip näme etmesek, saklamasak bu zatlar bar. Dogry. Timur, sen näme pikir edýäňiz? Timur eşdirenok. İşlemdi. Ha, İşleme. aýdym. Men yüzlesim bile bu şu demede nerede devlete dal ya değil mi Murat Kurbanov, Timur Serker'de ya Petro Kadal'da ben böyle ki aktivlerden yüzlesim bile bari şu mankurtluk var da neme bilimsizlik var da boltronlatlar var da kanun boltron neme bu içinde boltronlatlar var da vedaşında emme zatları şu öz arasında diskusya bilen näme edip orta alıp bir düşünmedik zatları orta alıp şu zatlar var da köprek çıkış eter men fikrimçe halka yeter diýip pikir etýän.
Siyasinde dine diskursiyada adam näme üsýär. Siyasinde diskursiýa bolýanda adam düşünçü bir toçka gelýär hava. Şol üçin men pikirimçe de şol bizi dinleýändirler, şo näme konsul işleri, posolstwo işleri bizi dinleýändirler. Biz men ýüzüňizmi ile olara. Boltura zatları hemmesi bilýärler hava Türkmenistanda. Şoň üçin men pikirimçe olar konsulstaklar öz arasında gitmişdi. Şo bir gün içinde bir iş taşlap bilse, olar öz arasında hareket etse, halka yakın halka taraf geçse, ol ulakan koşan portip ketiyor. Şoň üçin az da kendi kelär işinde boltura zatları göz yumman. Sağ olun. Menem şu ýerde bir mun opozisiýa, beýlek opozisiýa hereketlerine halka ýüzlenýän gelýär-de. Ene Krılov'un bahsynda ýaly şuka soňa taýda biri lebet ba guşuňady. Soň ýene beýlekde näme ýadymda ýok. Her aýda bir tarapa çekse, onda şol näme awlanan hiç tarapada näme dip bolmaýar-da, şonu kenara hiç ýere çykaryp bolmaýar-da. Şoň üçin bizler şonu bir tarapa çekmek üçin hemmeleşip näme etmeliler? Kanat, näme ýüpe hemmeleşip bir tarapa çekmeli. Eýdip her kim bir tarapa çekse, bizler hiç sada ýetip bilmez. Şoň üçin daşary ýurtda türkmenler köp, biri ekonomiýadan, biri siýasatçy, spesialistlerimiz bardyr. Şu inteligensiýalar, biznesmenler her aýdy goşulsa, ene Murada Timur Serkardan aýdyp geçýäli, ene şu diskussiýada adam ösýär, diskussiýada näme her kim öz garaýyşyny aýtsa, akylly pikirler ortaga atyp bir iş etse bolýar-da. Şoň üçin hemme kim birleşmek gerek-de. Birleşip. Akıl tarapdan bolmada pul tarapdan her kim özüniň çigit ýaljagyny goşandyny goşmaly şu bolup duran işleri. Dogry. Ene şu ýerde bir bizim watandaşymyz Roza ýazýar. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistana ýüzleniş edýär, Türkmenistana hyzmat edýär. Egerde biz rabadaty hökmüne, biz şu iş berişi hökmüne, Türkmen halky, Türkmenistan prezidenti iş ýetiriji hökmüne, iş ýetiriji hökümetiň ýol başdy. Halkdan ýani borçlanmalar alyp, halkdan ýani halkyň öňüne borçlanmalary katam içip, halkyň öňüne iş ýetiriji hökümetiň ýol başdy. Egerde şol adam biz iş beriji bolsak, olam iş ýetiriji bolsa, eger işini dogry etmese, biziň aýyrmany haklarymyz bar. Şoňa ýani saýlawlar diýilýär. Saýlawlarda biz şoňa ses bermän aýyrmaly. Ýöne bul haramzada, bul Berdimuhammedow, bul kezzap, bul geroinş saýlawlaram geçirden oga. Falsifikasiýa edip 99% alyp ýatyr. Häzir 7 ýyllyga geçirdi. Ünsüreň. 2007-de boldy saýlaw, 2000 ýalňyşmasam 12-de boldy. Ondan 2017'de boldy. 2017'de de 7 ýyllyga geçirdi. Indi 2024'de. Görýäňmi? Nasaram diýeli 16 ýylda 4-nji saýlaw bolmaly. Ettirmedi onu. Alap eýdip 7 ýyllyga geçip 3 tane saýlaw geçirdi. 3 tane saýlawda birincide utdy, ikincide 12'de ýene utdy 99%. Ýene 17'de 7 ýyllyk etdi de 7 ýyllyga geçipdi. Şu ýaly bul öz wezipetini berjek adama meňden ok. Bul Türkmenistany ugurlajak adama meňden. Sebäbi kabinet ministri elin aldy. Prezident wezipetini elin aldy. Parlamentde ýani halk geňeşini elin aldy. Başga zat kalmady. Diňe Türkmenistan ýurdu aldy. Türkmenistan halka mankurtluk edip gapdalyk açyp, ay men zat çödem yoklay men häzir jaýym alsam maşinimi nimetsem öýe gitjek. O ýerde bar ýa maşiny ýerde aldyň diýip bundan naýjat edip bun pullaryny alýar. Oňa intek münfernosy intek baran o içine. Beýleki bayraklarym ay bolýan, men maşgalamy saklaýan boldy. Bular pikir edýär, maşgalamy saklaýan şu Türkmenistanda şoňuň zat çödülýär, hemme zat gugurlaşar gider. Şu wagtda bu kezzap geroinşik ýurdu ogurlar paçalyk geçirip bolýar. Bularyň wagtynça ýani dogunlaryna şu galmaz ýaly uhratmana pul berip şunu indi oturun diýip
goşulmaň diýip saklap durýar. Iki ortada bütün Türkmen halky utulýar. Выгодна ситуация dörýär Türkmenistanyň kezzabı Geranş Berdimuhammedowa we onun tohumuna bular ýurdu taýlap paşalyk geçip bolýar. Ol şahmatda nimede biz mata var bolýar. Yine bir iksan hot galy onan geçirse, yani kuştu, mat boldy. Ondan soň MHM gullukdaky işleyen kezzaplaryň aýallaryny ýülenýän. Sizem ul bolýar. Sizem Türkmenistanyň prezidentiniň şammy pammy ýa-da gullar bolýar. Ananyň. Geçen ýerine oğdanca bolsaňyz zorlak gider. Çağan köçe çykanna oğdanca bolsa zorlarlar. Ine şonda men sözlerimi ýatdym öz maşgalanyda. Sen kezzap, şu güne getirdin. Halky taýlap haram pullary getirip Türkmenistan prezidentini arestawat etmedin. Grajdan aktivistleri turup adalatly gurjak bolsa ýol bermedin. Ine adalatlyk öýe geldi, saçak geldi diýip aýdarsyň. Şon hiç ol. Sebäbi konstitusiýa ýetdi. Inni galma, ondan soň galmany hakymyz ýok. Şoň üçin ine şul ýagdaýda biz öz gepleşigimizi utorýat. Häzir men Timur Serker'de söz berýän. Timur, men eşitýän bolsaňyz, näme pikir edýäňiz? Ine Türkmen halka şu zatlary düşünmedik bolýar. Aňarsyna ýetdi. Düşünese gelen ok. Bize bir golyan bir 10.000-20.000 adam o görgüler çıkıp bilen oksa onun doğun kardeşleri beýlekler yok gürleme sen bir gürleme diýip namatlyk edip öz uhu kodlaryny özlerine edip uha girýärler. Ol neme aýlar uha girýärler gyşyna. Şol ýani uha girýärler de ýene 30 ýyllyk gitjek bolýarlar. Ýöne şu edek tapawdy 30 ýyllyga gidenne ýurdam gidýär etlen. Ine şoň tapawdy. Ine şu adamlara näme mesaj berýärler? Inni MHM bolýar, bulara kezzaplar, bular hemmeti jenaýatçy, bular türmede oturmaly adamlar. Türkmenistan prezidenti bilen. Ýöne bizim halkymyza näme mesaj berjek? Ýani näme çip şular turmaly? Ya şular uhlap yatıp gez vermelimi? Daşynyň içinde adamlar öýlerini allap, ay mena çöz bilýän adam ýok, mena oşujak. Mena Amerikada gülýärler, menki Türkiýede gülýärler, men häzir bir jaýja gadalym, otyň gülýärler. Ýetip bolsa gowulaşda şular ölüşdün, ölsün, ýeňine men baran, hemme adam oňurun diýip pikir edýärler. Ýöne bular bir zat pikir edýär. Biz ölür, ýöne ýeňilmesek näme bilen bolar utora. Sen watanyň der. Ne şu halkymyza näme şu mesajy ýetirip bolýar, näme pikir edýär? Хочу обратиться к народу. Уважаемые сестры и братья, сегодня вы знаете, что сегодня нашим народом управляет наркоман Бердимухамедов. Вы прекрасно знаете, что у нас нет будущего. Вы прекрасно знаете, что у нас не работают, органы не работают. У нас все структуры не работают. Понимаете? Мы в каменном веке находимся сейчас. У нас нет развития, у нас убили образование, у нас убили экономику. В таком богатом стране живем, у нас все убили. Режим все убил. Поэтому я еще раз обращаюсь, братья и сестры, выходите из манкуртства, включайте мозги. Вот. Иногда стоит слушать своих детей, потому что они больше знают, потому что они учатся за границей, там они видели разницу в Туркменистане и, например, других городов, других регионов, других стран. Они видели, поэтому знают, как там живут какой там демократия в Европе, какой демократия там в других странах. Поэтому если ваши дети стремятся, ищут правду и ищут свои права, вы, пожалуйста, поддержите и сами уходите в манкуртство. И если вы где-то живете, объединяйтесь, действуйте вместе, только вместе действуйте, объединяйтесь с деревней, объединяйтесь с районом, создавайте группу, создавайте телеграм-чат. Объединяйтесь и действуйте вместе. Спасибо большое.
Sağ olun. Men sözü Petruha da berýän. Petruha, Piotr sen bir aýtsaň, nähili ýanky pikir edýän? Öz pikirini aýtsaň şu mesele boýunça. Sağ olun söz bereňize. Ne Timur Serker'de doğru gelip geçti. Bu aydamlarının goldayan özünden boşayın. Sonda da ne birinciden Timur Serker'den aydan ne de Türkmenistan içinde olsun, daşında olun tapawdy ýok. Gruppalar açıp bir-biringizden birigip ısnaşykly ara gatnaşyk saklap Türkmeni görende kaçman, şu birleşip öz derdiňizi aýdyp öz içiňizi döküp gurleşip nemedin. Asoňam internetde gözledip internetde protest dip ýazyň ýa şol başga ýurtlarda protestler görüp dünýä ýurtlarynyň tejribelerini görüp azyjyk şol özüňizi kamilleşdirip öwrenip nädip kerek etmeli özüň kamilleşdirmeň ugrunda bolmaly. Soňam öňüňizdekilerle gepleşeňizde şo video şekilde ara gatnaşykda gepleşek bolun. Magazynlara eltip görkezin, unlary görkezin. Näçe çalsaňam bolýar, haltalap bolsaňam bolýar diýipne. Şekeriň ýapma, güne bakar ýagyny görkezin. Şolaň göz açylar ýaly, görüp olaram düşünýär ýaly. Sebäbi biz taşynda Türkmenistan belki içindäkiden hem köpdür Türkmen. İçindäki hawara bar Türkmenma. Emme adam öz elimizde son challenge'ler çekin üçün bolar ýaly. Strelka aksiýasyny boldan ne şu İslendik Türkmeniň elinden geljek zat. Ýok, ona metmäge eliňizdegi mesela biznesmen bolsaňyz onda nira geçirmeligini şu taýda YouTube'da goýarlar. Şu fondlara pul kömegini etseňiz olan bir gerekede özüňiz goşandyňyz bolar. Neşeyle? Sağ olun Petruham. Menim goşşak bolýan ine men MHM işgalerini izleýändim. Serdim. Soňky bir ýylda uly ütkeşikler gidip dur. Türkmen halkyna terdim. Şular hiç zat diýmän imsin oturan adamlar häzir nowatda durup Berdi Muhammedowa şeýle bir zatlar açyk aýdýarlar, polisler gorkýar ýanyna barman. Polisiň ýüzüne aýdýarlar. Hemmeleri aýdyp durlar. Nowatda durup küsenýänlerini. Uje mundan beter saklap bolmaýar bu halky görüp dursaň. Şol halkyň gahary, halkyň birleşigi agzybirle gidip dur. Gün-günden ösüp dur. Siz şonu bellidiňiz özüňiz. Inni gaty çalt ýagdaýda şu zatlar bir netije gelerde birden halkgalar da Berdi Muhammedowa arrest edýär. Ýöne sizin guramaňyz, sizin spiskaryňyz, sizin adamlaryňyzy halk bilýär. Bir-birden tutup alar halkyň içinden. Sizi jenaýda çağırar. Şoň üçin ertelki günne özüňize ýanky Allah'ın öňünde ýaly awry gazanyň. Adamlar kömek başlan, adamlar size ınat başladın. Sizin hiç bir sosyal golluğunuz yok. Siz sosyal golluğu etmeli adamları gıynap, talap, türmeye basıp, yankı zorlap, kelek edip geldiniz. Şoň üçin halk sizi ýigrenýär. Halk sizi iň nejit adamlardan beter ýigrenýär. Bu ýaly golluk Türkmenistanyň gerekli. Bu ýaly Türkmenistanyň durmuşyny gowulaşdyrmaz. Bu ýaly sizin gylyklarynız. Siz şu ýaly bolansoň biz şuna geldik. Iqtisadiýetde seretmän onu galdyk bolýar. Siz Türkmenistanyň bigaýrat, Türkmenistanyň kezzap prezidentleriniň aýdanyny edip şuna getirdiňiz halky. Şuna getirdiňiz döwleti. Başga adam däl, siz. Sebäbi siz hemme gulluklara, MHM, polis, kadiýet, konstitusiýony ýanky kadiýetleri halka hemmelerini david edip, bular stuçat edip, bular prezidentiň öňünde ýamanlap tutturup giýjak edip, ýanky finkaly giýjak edip, bular gynap, halkyň içindäki iň arasy adamyň, adalatly adamlary bastyryp, meçide gelen adamyň sakkalyny ardyryp, bir stakan arak berip, arak içdirip, siz bir çenini içdiňiz. Doğru düşünün. Hemme ediren zadyň jogaby bardyr. Jogabam ýetip gelýär. Türkmen halky galyp gelýär. Şoň üçin Beýik Türkmenistan öňe Beýik Türkmen halky diňimi.
Şunun bilen biz öz gepleşigimizi gutarýar. Timur Petruha, siz bizim watandaşymyza gysga aýtjaklaryňyz bolsa, ýa masalalarynız bolsa aýdyp bilersiň. Eziz vatandaşlarım, ruhunuzu bile tutun, birleşin, ağzıl bir olun, iyi harekete geçin, sağ olun. Meňe aýtjagym şol, agzy birleşiň, bir-biriňizi ysnyşyklar, gatnaşyk saklaň, herekete goşulyň, ýanky belläp geçen zatlamy dedin. MHM işgarlaryna, ýokarda turan işgarlary da aýtjaklaryny yüzlenjek aýtjak sözüm. Süýji iman ajy gägirmez bar, şo barada pikir ediň. Bolýa tabam. Sağ olun. Vatandaşlar, Türkmenler, diňe sağ olun.